Assalamu alaikum vatandaşlar. Bugün men zvanyalı iş yerlere tetlenetilmeli. Bizim halkımıza azar berýän, halkımızı edýän, halkımızı hor görýän, haramzada şu polisiýa organy bolsun, migre bolsun, niri olaýsa bolsun şolara tetlenetilmeli. Siz näme sebäpden halka azar berýäňiz? Näme üçin siz halka azar berýäňiz? Näme sebäpden siz halkyň garşysynasyňyz? Näme üçin ýanyna dälsiňiz? Gurbanuly erteküne Gurbanuly sizin edýän işleriňizde sag bolsun aýdar öýdýäňizmi? Görüp otyrs ýekeme hemmejige gitmelерine gidip otyr otayda. Saçlaryny sirdirip aglap hele ýalyp bolup. Sizem erteküne düşek günüňiz şodur. Sebäbini aýdaýynmy näme üçin? Sebäbi siz öz wezipeňizi ýerine getirmelisiz ýalyp getirip bileňiz. Sebäbi ana şol. Sebäbi bütün bolup geçen haksızlıkları gözüňiz ýymýäňiz, ýymmak bilenem galaňyz. Gözüňiz ýymmak bilenem galaňyz. Edýän işiňiz näme? Para. Ýene näme? Halka azar vermek. Siz halk bolmasa siz hiç kim. Inanaýyn maňa. Siz hem şoňa aňa diýip duranlar, halk bolmasa sizin hiç tatdyňyzda. Men düşünüp bilemok. O taýda korona boldy, koronavirus bilen adamlar halkymyz bolsun, Türkmenistana hemme kişi ýekeme janyny alyp gelýär. Korona halky öldürdi, bu korona diýilýän zat. Erteki güne sizin maşgalaryňyzda şo korona bolmar öýdýäňizmi? Korona sizin gyraňyzdan geçip gider öýdýäňizmi? Ýeke maşgalaryňyzda däl, sizin özüňizde de korona gelip kapýaňyzy çalmar öýdýäňizmi? Şu wagtga bolup duran zat ýeke halk bilen bir baglanşykly zatmy näme? Gurbanuly klowna oýun oýnap ýörer. Ýa size näme bolýar? On aňy ýetenok. On öz edip ýören işine hiç kimin aňy ýetenok, hiç kimin. Halk näme garşy? Halk yurtdaky bolup geçen adalatsızlıklara garşy. Halkyň islemeýän zady Türkmenistanda hiç hilek adalet ýok. Halk şoňa garşy. Siz bugün halka azar beriberiň. Beriň de durun. Erteki güne ýöne size näme boljagyny halk aýdar. Aýtmak bilenem geçmer görkezler. Bugün siz halka azar bersiňiz, erti halk size. Haýsy ýerde görülüp eşdilen zat, nirede görülüp eşdilen zat, öz vatandaşlaryna, öz halkyna azar bermek üçin milisiýa jaň edip, zat edip arz edýän, aňyz etýän siziň edýän zadyňyza. O taýda protest geçildi o Türkde. Türkde protest geçirileni bilen ullakan zat bolup geçen o taýda size ziýan ýok o protestin. Hawa belkem size ziýan bardyr. Gurbanuly ite ýalkalyk edip bilýän näsiňiz, şo sebäpli ziýan bardyr. Aýöne o bolup geçen protest egerde aňyz ýetmeýän momentde aýdaýyn şu taýdan. Ýurdu goramak üçin şu wagtky bolup geçen kyn hadiseler ýüzünden ýurdu goramak üçin halk ayağa galýar. Türkmenistanda açlyk var. Haýsy ýurtda açlyk var? Haýsy ýurtda un ýok? Ya dünýä yer ýüzüne gıççylyk gidip durmy? Näme bolýar? Maňa bir düşünürsin, yer ýüzüne gıççylyk gidip dur. Prosta hem düşünüp bilen okşoňa diýip aýtdylar maňa. Gıççylyk barmy yer ýüzüne? Biz mi görüp bilemizok? Näme edip ýörsiňiz? Siz näme? Haýsy keleňiz bilen siz halka azar berýäňiz? Hudaýyňyzdan taparsyňyz entekdir, garaşyň. Ediberiň edeniňizi, halkyň ýöne şu wagt siz damaryna basyp dursyňyz, nesip bolsa hemmemiz bir ýere geler, ana şu wagt gürleşeriz. Daşary ýurtlarda bu wagt ýygnaşýar, Türkmenistana barar, birleşer, şu wagt güýjümizi görkezeriz. Nesip bolsa garaşyň entek, garaşyň. Ugrajat edemok hiç hilek. Sebäbini ýyda ýol ýok.
Seberini her bir baran raýatymyza azar verileceğini şu wagtdan bilýär. Öňem ýok yerden azar berýärdiňiz. Öň hiç dat ýok yerden hemme halka azar berýärdiňiz. Ýok yerden protest edilýän zat ýok yerden siz halky şuwuna getirdiňiz. Halk öz islegi bilen gelmedi bu güllere. Siz etdiňiz. Her kim eder, öz edennem ýakasy bilen çekmeli bor. El bilen eden ýakasy bilen çekmeli bor. Garaşyň entersiz. Garaşyň ýöne garaşyň. Başga da hiç dat.